Ýewropa Komissiýasy Merkezi Aziýa bilen hyzmatdaşlyk etmegiň täze strategiýasyny kabul etdi. Ýewropa Komissiýasy Merkezi Aziýada ýerleşýän öňkü Sowet respublikalaryna degişli täze strategiýa kabul etdi. Komissiýa täze strategiýany gatnaşyklary ösdürmäge höwesli hemde ukyply Merkezi Aziýa ýurtlary bilen has güýçlü döwrewap hemde hiç kimi daşda galdyrmaýan hyzmatdaşlygy adlandyrýar. 16 sahypalyk dokument Ýewrokomissiýanyň üstümizdäki ýyllarda Merkezi Aziýadaky öňkü Sowet respublikalary bolan Gazawstan, Gyrgyzstan, Täjikistan, Türkmenistan we Özbegistan bilen hyzmatdaşlygyň esasy temalaryny öz üçin alýar. Anyk siýasatlary agzamaýan täze strategiýa 2007-nji ýylda kabul edilen öňkü strategiýanyň täzelenen görnüşidir. Agzalýan dokumentde Merkezi Aziýa ýurtlarynyň her haýsysynyň bähbetlerini aýratyn sarpa goýulýanlygy, Ýewropa Birleşiginiň gatnaşyklary çuňlaşdyrmaga isleg bildirýän hemde muňa ukyply Merkezi Aziýa ýurtlary bilen hyzmatdaşlygy berkitjekdigi bellenilýär. Brüsseliň 2015-nji ýylyň aýagyna Gazawstan bilen gol çeken güýçlendirilen partnerçilik we hyzmatdaşlyk şertnamasy Brüsseliň Sewitdäki işleriniň esasy özünü düzýär diýip dokumentde aýdylýar. Täze strategiýa adam hukuklary we raýat jemgyýetine goldawy hem öz üçin alýar. Azatlyk radiosu 15-nji maýda Merkezi Aziýa boýunça ekspert Bruce Pannier täze strategiýanyň taraplaryň arasyndaky özara bähbetleri goşundy baradaky sorag bilen ýüzlenýär. Onuň sözlerine görä täze strategiýa her bir Merkezi Aziýa ýurdunyň individual saýlap bolan ýollaryny ikrar edýär. Individually, the new strategy also recognizes the fact that Central Asian states have all gone in their own separate directions. Täze strategiýa hem Sewit derejesinde hem her bir Merkezi Aziýa ýurdunyň aýratyn zerurlyklary göz öňünde tutulup planlaşdyryldy. Bu strategiýa diňe Ýewropa Birleşiginiň ýa-da Ýewropa Komissiýasynyň düzen strategiýasy diýip bolmaz. Ol işlenip düzelenne iki tarafa da geňeşildi diýip Pannier aýtdy. And they're consulting on both sides too. This is not purely European Union or European Commission strategy. Onuň maglumatlaryna görä Ýewropa Birleşigi Merkezi Aziýa 1,12 milliard dollarlyk kömek fonduny hödürleýär. Bu maliýe serişdeleri Sewitde iň zerur pudoklary ösdürmäge gönükdirler. Täze strategiýa transkazar gazy geçiricisini durmuşa geçirmek üçin Ýewropa Birleşiginiň hemde Türkmenistanyň ýokary derejeli resmiýetleriniň arasyna duşuşuklary geçirmegi maksat edinýär. It certainly is something that's a long-term strategy, 5-10 years, maybe more than that. So, the benefit. Elbette bu uzak möhletli strategiýa, onuň durmuşa geçirilmegi 5-10 ýyla çeker. Biz mundan eli netijelere garaşyp bilmeris diýip Pannier sözüne goşdy. Mundan 10 ýyldan gowrak wagt ozal hem Ýewropa Komissiýasy Merkezi Aziýa ýurtlaryny degişli strategiýa kabul edipdi. Eýsem şonu gozgulan adam hukuklarynyň ýa-da raýat jemgyýetini ösdürmegiň meseleleri boýunça 10 ýylyň dowamyna öňe gidişlikler gazanyldymy? What the European Union has done anyway is they sponsor a series of workshops. Now these Geçen döwürde Ýewropa Birleşiginiň bitiren işleri barada aýdylanyna olar agzalýan ýurtlarda dürli derejelerde bir näçe okuw maslahatlaryny gurnamaga himayet etdiler. Olar meseleleri resmiýetlerin hem dikkatyna ýetirýärler. Ýöne olar okuw maslahatlaryny, seminarlary we beýleki jemgyýetçilik çärelerini guramaga finanşdylar. Olar bu çäreleriň üstü bilen adam hukuklaryny ösdürmekde ýa-da demokratik institutlary ösdürmekde gazanylmaly sepkitler barada pikir döretdiler diýip Pannier aýtdy. Türkmenistan bilen Ýewropa Birleşiginiň arasyna 1998-nji ýylda partnerçilik we hyzmatdaşlyk şertnamasyna gol çekildi. Ýöne bu dokumenti Ýewropanyň parlamenti şol sanyna Birleşigi agza ýurtlaryň parlamentleri tasdiklamany gelýär. Şeýle şertlerde täze strategiýany durmuşa geçirmek näme derejede mümkin? There would have to be changes from the Turkmen side. The reason it hasn't been ratified is because there has not been. Türkmenistan tarapdan ýetişikler bolmalydy. Bu dokumentiň parlamentlerde tasdiklanylmaýanlygynyň sebäbi Ýewropa Birleşiginiň gozgan temalary boýunça Türkmenistana uly öňe gidişikler gazanylmady. Meniň şahsy pikirim bolmasy şeýle mükaddiýär, ýagny Ýewropa Birleşiginiň hem garaşýan zatlary bar, Türkmenistanyň hem tamasy bar. Ýöne Ýewropa Birleşiginiň hiç zat ederek bir zat hödürlemegiň manysy ýok diýip Pannier aýtdy. No reason for the European Union to give Turkmenistan something for nothing.